Şöyle bakırdağı siyomka var ya. Qoşlam yığına ötürdüm o şu videonu düşürüp oturun. Sonra ama. Şunu yeme biliyen mi dedim öylem Türkmen'i. Ya eto ştuku znаю diye. Neme dili ya eto ştuku dedim. Neme şunu ya dedim o mama bu taktiğe gitti. Şunu yani eto ştuku diyenler için, bilmeyenler için. Şuna kendilik değil ya. Türkmenler hamirli nahar pişirenlerine un elemekalar ilk bilen kendilik geldiler. Bula ejemin soğuk deden kendiri durmuşa çıkkamda. Bulam son qaynım alıp beren kendiri. Qeyd maşgala durmuşa çıkanda bukçatına saçak kendirik namadlık. Türkmenlerde hükman qoyulya soğuk dedilya. Şoň üçin eteştuka diyenler için bilir yani. Kendirik. Salam dostlar. Kendirigi tanıydınız demeyin. Indi Türkmenler kendirigi näme için ullanýarlar onu bildiniz. Hani un elecek pille kendirigi yazýarlar, kendirin üstüne unu eleýärler. Indi sizlere başka zatlar tanıdık geçecek. Onun devamı näme bolýar? Onun devamında bir Türkmen nan yapacak bolsa näme zatlar gerek bolýar? Olar tanıtjak size bugünkü videoda. Gelin de birlikte izleýärs. Yine dostlar bu Türkmenlerin tamdyry. Bu tamdyr soğumal bolupdyr. Suaglary opdyr, ýarlypdyr. Yine bakın içindeki nanlara, çöreklere bakın. Şöyle hani ortasındaki öyle ol odunun nämesi izi ode. Hele olnan düşüpdir. Düşen nan son nan ne düşen sorar da yöne nan düşen pille nan bazen näme sebepli düşýän dakyk bilemok ama dudu gelmenmesmi ya o di dudu gyzygyny däl bolsamy nan düşýär. Öyle bular çörekler gördüňiz dostlar. Hop, indi başga zatlaryny tanıtýas. Bu basan şonuň kesewi, tamdyr kesewi diýilýär. Tamdyr kesewi näme üçin istifade edilýär? Şol odunlary, oduny gozgamak üçin. Bu basan şaha diýilýär. Bu basan odun salmak üçin tamdyra istifade bolýar. Ine dostlar bu basan tamdyrdan bişip çıkan nanlar, bişip çıkan çörekler. Bu basan onun tikeci bolýar. Tikeç diýip näme edilýär? Nan tikeci mana şol ortadaki jybır gulleri basýan, gulleri etýän zadyň adyna tikeç diýilýär. Gidip basýasyň, ondan soň mana bu böründe bir ýüpe bir çöp daňmaly bolýar. Munyň bilen mana şol deşikler edilýär. Bu zatlar näme üçin edilýär? Taki nan çiýişmesin diýip, muny etmeseň nanlar çiýişýär onda. Şonuň üçin istifade bolýar bu zat. We mana muňa adyna basan näme diýilýär? Ýeňçe diýilýär. Muny eliňe gelýär. Ta mana şol tirseňe çelli. Eliňe giyilýär. Soň mana bu eliň açyk galan ýerine basan mana bu zat giyilýär. Mana bu zat börden eliň sokylýar mana. Börden eliň sokmalda mana böyle soň nan oparıp almaly bolýar munyň bilen. Muňa adyna ýeňçe diýilýär, muňa da nan oparylýan diýilýär. Başka muňa arasynda çörek ýokmuka? Elim işte. Istekene. Çörek ýok ýany arasynda. Tamdyryň içinde bardyr ondan parwalarty bar bolsa. Munyň astyndaky zada basan mana erepide diýilýär. Erepite diýilýärmi? Erepide diýilýär. Indi gelýär. Elol kündük. Bu basan ocak. Türkmenler ocak diýerler muňa. Hani köp nan ediljek bolsa, gaz yetişmese, onda dışarıda nan edilýär-de. Hani şolaryň şu şekilde dışarıdan ocak etýärler-de, dışarıda etýärler. Nan köpürek pişjek bolsa, palaw gaýry köp pişiriljek bolsa. Ana kaptanda kiçik nämeler bolýar, mana bu kiçik ocak. Munda çay gaýnadylýar. Ondan soň mana bu iki hanasy bar ekeni. Birinde gazan goýulýar, ya diýbuhar. Ýeňsesindäki de basan näme diýär? Bir çay juş goýulýar. Çay juş goýulyp yaman kal diýilýär. Soň çay gaýnadylýar. Munyň köpürek tıkılan otlar
Yeňse çykýar, yeňseden çykyp olam ýalaý ýanmasyn, zapa ýanyp durmasyn diýip şo ýere bir manqal ýa-da çaýş goýsaň, soň olam çaý gaýnadyp goýýar. Bolbasan hamir edilýän legen dostlar. Ine dostlar, bolbasan semawar diýsegem bolýar. Buhari diýsegem hani bol çaý gaýnadylýar munda. Mesela şuň şekilde ojaklar bolmadyk suratynda bunun astyna 2 sany hyşt goýup, bir özünde çaý gaýnasaňam bolýar. Çaý gaýnadylýar munda. Soň mana men munyň nämesinəm tapdym şu gapdalda dur eken muny goýdum. Muň adyna bolsam çaýşam diýilýär, çaýjuşam diýilýär. Manqal bolsan başga tegelek bir şekil bolýar. Oňa adyna manqal diýilýär. Olar bolsan gadan o diýipkorlar. Hani gara bolşunyň sebäbi bularyň ot ýanýar dastyndan. Otlar dışarı çykýar, şonuň üçin garalýar. Ýöne fikir edemok munyň hemme ýeri gara bolsa, tutulýan ýerleri mana elňe gara ýokaşanok. Özi rengi gara bolsa-da. Hawa dostlar, bular bir türkmen nan ýapjak bolsa, näme zat gerek bolýar? Olary sizlere tanıtdyk onun gapdalynda. Hani jek bolsa palaw ediljek bolsa nädip näme gerek bolýar ojaklar zatlar tanıtyp geçdik. Umyt etýän sizler bundan faydalanan bolsaňyz diýip. Onda dostlar, ýene gelecek video çelli hemmelerini kudretli güçli Allah Taala tapşyrýan. Hoş sag bolan, Allah ýarlaňyz bolsun.